Salam mehribaniyleşler, tagamanat turanmysyňyz. Bir karar döwletimizden bahtiyarlyk döwründe, hormatly prezidentimizden sahyasyna her biriňizden maşgala ozatlaryňyzda, agdy berlik, bahtiyarlyk, bereketli taçaklaryňyzdan bereketden bol bolmagyny, rewşen gelýänlere tarap bedew wadynyňa alyp barýan, gahryman arka dagymydan janynyň sag, ömrüniň uzak, iýlik, bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlysynyň rawasyklary beklenmegini tüýsüreňizden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen aýla şamyň owadatly gepleşmede başlaýar. Edi doganlar inehim mämidin bilşimi diýäli bir karar döwletimizden bahtiyarlyk döwründe hormatly prezidentimizden tagallaty bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň insa tyrlaryny geljekde ýaşlarymyz öwrenmek üçin, döretmek üçin halife şartlaryny açyp berdi. Edi doganlar bilen gepleşmeden her sanyna ýylgy derli tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň dürlük udaklaryna dähmet çekýän medeniýet mutassassatlarymyzdan gatnaşmagyna, ustad halifalarymyz ýatlap, olaryň bize miras goýup aýdymlaryny täze rewşde işläp halk köçüne ýetirýärler. Edi doganlar gepleşmeden bu sany bolsa, öz aýdymlary bilen halk içinde meşhur bolan Türkmenistanyň atgydan artisti Nuriýat Tokaýewiň ömür derejeli bilen baglanyşykly ýazmagy makul bilip. Bizim ustad halifalarymyza şeýle uly hormat goýýan, halifalarymyza terpegine galdyrýan, gahryman arka dagymyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arka dagymydyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, iýlik, bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlysynyň rawasyklary beklenmegini tüýsüreňizden arzu edýär. Edi doganlar indi bolsa gepleşmeden bu edekde sanyna bolsa, özüniň şägirdleri şuň kun bilen gepleşmede ustad halifamyz Nuriýat Tokaýewiň bir näçe aýdymlaryny aýdyp, hasam bilen gepleşiklerimizden şoğluk etmegine öz goşantylaryny goşarlar. Onda mehman watandaşlar gelin äder gepleşmeden şu ýörüne ustad halifalarymyzy, ýani aýdymçylarymyzy sahnamyza çagyralýar. Türkmenistanyň atgydan medeniýet işgäri Muhammed Murat Bagşy hem şuň kun bilen gepleşmede, ýani Muhammed Murat tagada ustad halifamyz Nuriýat Tokaýewiň bir näçe aýdymlarynyň sözlerini ýazan, şeýle-de ustad halifamyz, ýani Muhammed Murat Bagşy sahnamyza çagyrýar. Sahnamyza Muhammed Bagşy. Sünenep dokkolun halinin nağşı, Sünenep dokkolun halinin nağşı, gelin kıylan on barmağının hüneri. Sanaşıp durdarak testere yanşı, gelin kıylan on barmağının hüneri. Edi doganlar şeýle-de şuň kun bilen gepleşmede, ýani ustad halifamyz Nuriýat Tokaýewiň her bir toý bayramlarymyzda aýdymyny aýdyp, bir näçe gerek bidarlaşan, ýani Lewap welaýatynyňky şägirdi, Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Çary Allamradow hem bilen gepleşmede. Ine Çaragada bilen ustad halifamyz Nuriýat Tokaýewiň aýdymlaryny aýdyp, hasam bilen gepleşiklerimizden şoğluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyza Çary Allamradow garşylaýar.
elbetleşen bir verime baksana Akfonam, akfonam bir verime baksana Akfonam, akfonam bir verime baksana Edi doğanlar ine şeyde şuun kuun bilen gepleşigmede Ustad Halipamız Türkmenistan'ın atqadan artisti Nuriyat Toqqayev'in oğlu Türkmenistan'ın atqadan artisti Dewran Nuriyat'ın bilen gepleşigmede ine ata kesbinin sungat yolunu devam ettirýän Dewran Nuriyat'ı sahnamada çağırýar. Açılın alın bağıtım, bağla kalın gözülüm. Açılın alın bağıtım, bağla kalın gözülüm. Edi doğanlar ine şuun kuun bilen gepleşigmede iyidi derli açık şedik gelýän, yani Ahal welayatynyň medeniyet merkeziniň aýdymçysy Ferdar Anneverdi hem bilen gepleşigmede. Ine Ferdaram Ustad Halipamyzyň aýdymlaryny aýdyp her bir toý bayramlarynda çykyş edip gelýär. Şuň kun morta bilen gepleşiklerimiň şogly geçmegine öz goşandyny goşar. Onuň hem mehman watandaşlar, edip mehmanlar geliňäler gepleşigmede tahnamyda Ferdar Anneverdi çagyrýar. Garşylalyň. Ketep gülperi açılan bir täze gül seni ketep gülperi açılan bir täze gül arap kalım ey cananım seni giden yolumu ayımı diýsem nädemi diýsem gelmezmiň sen yanıma ayımı diýsem nädemi diýsem gelmezmiň sen yanıma aylar geçer yıllar geçer durmadı Edi doğanlar şeyde şuun kuun bilen gepleşigmede Ustad Halipamyzyň şagirdlerining biri Ahal welayatynyň Tejen şäheriniň medeniyet merkeziniň aýdymçysy Begli Çarifem bilen gepleşigmede. Onuň näme Begli Çarifi sahnamyda garşylalyň. Edi doğanlar ine şuun kuun bilen gepleşigmede gatnaşmany gelen aýdymçylar bilen tanışýarlyk.
Inni bolsa şuun kuun bilen gepleşigimde aýdym aýtjak, çykyş etjek ustad halifalarymyda, aýdymçylarymyda tadanlarlyk edýän Türkmenistanyň medeniýet merkeziniň mukamlar köşküniň owaz, estrada, orkestri çykyş eder, şeýlede şuun kuun bilen gepleşiklerimizde aýdymçylarymyda tadanlarlyk edip iň owdan sazlar bilen belerler. Bir de şeýle ajaýyplyklara döredip beren, ustad halifalarymyda uly hormat goýan, merhumlarymyzy tertegine galyran gahrman arka dağımyda köp sag bolsun aýdýaryk. Goý gahrman arka dağımyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rawaşyklary beslenmegini tüýsüregimizden arzu edýäris. Edi doganlar şu aýlaşymyň owadatly gepleşiklerimizden her sanyny ýygyderli ýazmaga, jeýde tahna bedewleri bilen bedat berýän, ýagny Akbul tututu kärhanaty ýardam berýär. Edi doganlar şu gepleşiklerimizde dowamyna bolsa, şu aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň sadynyň sözüniň tümenkedegini şeýlede näçinji ýylla ustad halifamyz halk köçüne ýetirenligini bilseňiz 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Edi doganlar siz bide uradýan SMS-leriňizi dogry we dol ýazyp uratmagydan sizden haýyş edýär. Siziň iýberýän SMS-leriňiz göni ýyly arkaly halk köçüne ýetiriler. Edi doganlar şeýle ajaýyp ustad halifalarymyza uly hormat goýan, biziň halifalarymyzy tertegine galyran gahrman arka dağımyda ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýaryk. Goý gahrman arka dağımyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rawaşyklary beslenmegini tüýsüregimizden arzu edýäris. Şeýle ýaxşy arzular bilen aýlaşymyň owadatly gepleşigimizi dowam edýär. Ondan medeniýet ustadlary halifalar ýerine geçip oturmagyny haýyş edýär. Edi watandaşlar, ine hemmemizin bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dağımyz, biziň ustad halifalarymyza uly hormat goýar. Şeýlede halifalarymyzy ýatlamak üçin ähli şertler döredip berdi. Şuň kun bizi gepleşigimizi Türkmenistanyň atgydan artisti Nurýagy Tokaýewiň ömür döreji bilen baglanyşykly ýazmagy makul bildik. Ine şuň kun biziň gepleşigimizde halifamyzyň ine maşgalasy, çagalary, dogan garnaşlary, şeýlede bir näçe şägirdleri şuň kun biziň gepleşigimizde. Şuň gepleşigimizden dowamyna ustad halifamyzyň aýdymlaryny biziň aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine ýygyderli size ýetirer. Edi doganlar şuň kun biziň gepleşigimizde sözümiziň başyny uly başlar, kiçikler diýişler ýaly ustad halifamyz bilen bir näçe ýyl zähmet çeken şeýlede şonuň döreden aýdymlarynyň bir sözlerini ýadan. Ine halifamyz Türkmenistanyň atgydan medeniýet işgäri Muhammed Murat Bagşeýew. Muhammed aga gepleşigimizde hoş gördük. Ine bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dağımyz, biziň ustad halifamyzy ýatlamak üçin ähli şertleri döredip berdi. Şeýlede bir näçe tungat ustadlarymyza uly hormat goýar, özüniň şafer paýlaryny ýapmagy bolsa, bugun kun biziň medeniýet ustadlarymyza goýan hormatynyň nişan. Inetiden bir näçe ýyl bäri ustad halifamyz Nurýagy Tokaýew bilen bile zähmet çekip bir näçe bir aýdymlarynyň sözlerini ýazyp bile işleşmek nesip edipdir. Şuň kun sözümiziň başyny gahrman arka dağımyzyň sungat ustadlarymyza, halifalarymyza goýan hormat dogrusyna başlasak söz sizden. Köp sag bolun. Biziň parahat ýurdumyzda gahrman arka dağımyzyň her bir alyp barýan işleri, rawaşyklary beslenýär. Sungat işgärlerine arka dağımyzyň edýän gollary uçursuz şäksizdir. Men şonuň üçin hem şeýle goşgular bilen aýdasym gelýär. Parahatlyk ýurt gymmaty, artar jahanna hümmeti, munnu döretdiň jenneti, seş ohrat şan arkada. Diýen sözler bilen arka dağımyzyň edýän işleriniň urwaş bolmagyny arzu edýär. Nurýagy Tokaýew diýen oglan biziň dostumyz köp ýyllar bile işleşdik, bile aýdymlary ýazdyk, taýlary ýazdyk. Şahir şahriyeler yavseden yavsi. Şahir şahriyeler yavseden yavsi. Sizi vasfetmeden dal bolur vavsi. Ey can halı olsa içmeyecek nasip. İçmeyecek nasip. Akıllı kusurat nuray navizler.
Nurat diyen adam ol medeniyet işgari hiç wagt gahara gelmezdi. Ha. Onu şeyle bir sözüne timar geplerdi. Her bir zat diýsen ýyllara ayardy. Şoň üçin men Nurat bilen işleşmäni özüme bir maksat tutundum. Nurat diyen adam meni hiç wagt unutup bolmady. Onu Çağrı Hekim ya Naqtadanda men Nurat'ın yanına salsam armanım yok derdi. Men yadan aydımlanmada şeyle baka berýärdi. Çağrı Hekim sizin yadan sözlerimi bizim aydımlarımız sağlamada katı oluyor, alayıp geliyor diyelim. Ben şonu devam ediyorum. Nurat Tokay müşavirleri bilenim işleşeyen. Kalımı dolu kaygıdan, yanıma yanan kıyıdan. Kalımı dolu kaygıdan, yanıma yanan kıyıdan. Bu duyguyu duymadın ey seyen yarım senmedi. Bu duyguyu duymadın ey seyen yarım senmedi. Yalan divananı gelip yürür kolu. Nurat Tokay'ın başkaları, oğulları, kıyıları, bizim ayarlı olan katnaşyarlar. Bulunum sözündekiler Nurat dostumuz vardı. Nurat dostumuz hiç wagt bizim yüreğimizden çıkmaz. Ol ören ustad estrada aydımşadı. Kahraman arkadaşımızın sunut işyerler üçün edýän gollawlaryny hiç wagt unutup bolmady. Şoň üçin kahraman arkadaşymyza uzak ýaş arzu edýär, her bir edýän tutumly işlerine üstünlükleri beklendim. Kahraman arkadaşımızın edýän her bir işlerini üçün yadan goşguy muhap bereyin. Parakatlyk gözbaşy, yaşa yaşa kän arkada, aydımlarımızın söz başı, tükenmez destan arkada, parakatlyk yurt kımmaty, artar jahanna hümmeti, munnu döretdiň cenneti, size şöhrat şan arkada, pek asmanımda kanatım, yerde uçurdu gıyratım, dünya ayanlar sunwatum, götürdün asman arkada, vatan baqilik diregi, sizsiniz onun yüreği, ak süttey halkın gereği, sözleriniz derman arkada, yaşa yaşa uzak yaşa, ustadsınız her bir işe, tutumlarınız kän arkada, size şöhrat şan arkada. Hürmetli arkadaşımızın her bir edýän işleri üçün buna sağ bolsun aýdýas, uzak ömür o işlerinde ruwaçlyk arzu edýär. Sağ olun Halipa. Ine şu ýerde Nuryady Halipany ýan şeýler ýatladyňyz. Sebäbi onuň bilen bile işleşmek, täze eserler döretmek size nesip edipdir. Ine şu ýerde ustad Halipamyzyň ine ýaşlyk döwrüne düşen suraty elbetde şu suraty göreňde ustad Halipamyzyň ir döwürlerde bir ýerine ýetiren aýdymlar teň gözeňe gelýär. Ine bu ýerde bolsa ine öz sadanlar bilen ine bile düşen suraty elbetde şol döwürlerde de akordeon dep tar gurallaryna saat çalyp bilen ustad Halipamy Türkmenistanyň halk artisti öwedgelik tekayf bilen bir näçe ýyl zähmet çeken Halipa elbetde şol Halipanyň döreden aýdymlary, şol Halipanyň bir aýdan aýdymlary bugunki her birimizden kalbymyzda ýaşaýar. Ine şu ýerde bolsa ýene de bir näçe ustad Halipamy Çağrı Hekim bilen şeýlede öwed aga bilen ha toýda çykyş edip duran pursady elbetde şol döwürlerde ýerine ýetirilen aýdymlar, şol döwürdäki dören şirin saatlar bugunki biziň ustad Halipamy ýatlatýar. Ine bu ýerde bolsa ýene de şol ustad Halipamy bilen ine düşen suratlary bar. Ine mehran watandaşlar ir döwürdäki düşen suratlar elbetde bugunki Halipamy ýatlamana
ähli pursatlar bar gahrman arkadagymydan şu ustad halipalarymyz ýatlamak üçin ähli şertler döredip berdi. Olaň aýdymlaryny täze rewişde halk köpçüne ýetirmek üçin hem ähli şertleri täze sag gurallary alyp berdi. Ine edidoganlar biz ustad halipamyzyň döreden aýdymlaryny näçe aýdymlar döreden bolsa şol aýdymlarynyň sözlerini bolsa ine Muhammed Murat Bagşyýew ustad halipamyz bilen bile işläp täze eserler döredipdirler. Davasına köp oturmay yeli can bibi Bulul koyna davasına yeli koy bibi Yerin koyni tomosame yeli can bibi Açsuzum vakıflarına Soğal yali can bibi Ay bibi can bibi Ay bibi koy bibi Açsuzum vakıflarına Soğal yali koy bibi Nuriyat Halipa bilen işleşemede kän aýdym döretdik. Menim näläm suwalmana gelmeli. Süýünmaýsam galynly, taşlarym küýseýän, şemşat diýen aýdymy. Sady agalnanalarym goý. Gözlerim seni gözler. Watan hakynda, sport hakynda aýdymlar. Nirelerde gidilende diýen aýdymy döretdik. Onu häzir ýaşlaryň köp aýdýa. Başga da köp aýdymlar döretdik. Tawusum ahallygy nireden arkada hakyndaky aýdymlar bolsa häzir men ýaş nurýadyň şägertleri bilen işläp ýörün. Gelecekde dinleýijilerimizde öz arkadagymyz baradaky, watanymyz baradaky o aýdymlary ýene de dörederiz, dinlärsiňiz nesip bolsa. Elbette siz şumal şol halipaň ýerine ýetirjek aýdymnyň bir sözlerini ýadan bolsaňyz elbette onuň bir sadyny döretmek üçin hukman bir gapdalyňda bir kompozitor gerek bolýar. Esasanan biziň ýadymda düşýär watanaşlarymyzdan bilýänler, belki biziň ýaşlarymyzdan bilmeýänler bolmaga mahmalla. Şolara da aýdym bolar ýaly. Şu ustad halipamyz Türkmenistanyň atgydan artisti Çary Hekim bilen bile işleşmegem Nuriyat Halipa nesip edipdir. Başga da haýsy sadanalar bilen bile işleşdi. Ýatlasaňyz. Ondan 20-30 ýyl öňler nepesip bir ýaş oglan bardy. Şunuň bilen işleşýärdi, öýe barýardylar, öýde täze hazlar işlerdik. Soň hak berdi, Hudaý berdi filan işleşdi. Ondan sonra bilen artik filan işleşdi. Soň Çary Hekim filan işleş başlandan elbette bulan bir-birine bir sarlary, ähliýetler alşandyrda. Bular uzak işleşdiler. Ömürlerinin sonuna şenlik. Çary dostumuz o sade şeyli ustad gitti. Ölen sade berilen adamdı. Onun häsiýeti Nuriyat Tokaýyň häsiýeti ýaly yumşak häsiýeti bardy. Diňe Nuriyat däl, başga da ýaşlar köp aýdymlarymyz aýdýar. Ine Kakajan Nuriýew Gülketeniň içinde diýen aýdymymy täze bedeg bilen aýdýar. Sport baradaky aýdymlar we Rahman ýaş olan täze bedegler bilen aýdýar. Bizim watanymyzda arkadagymyzda Ruşan watanymyzda gören köp aýdymlaryň sazlaryny gowy işleýärler. Men bulardan ören razy oglanlar töweleme ýene de ösdün ulalsunlar. Şolar ýaly aýdymlar aýtdylar. Menem şonuň goşgun düzüp bermäge taýyn. Degen ýet. Arkadagymyzda hawalsyna aýdýan biziň sunatymyza hormat goýan edi arkadagymyzda uzak ömür işlerinde urwaçlyk arzu edýän, uzak ýaşady. Sözümiň şu ýerinde de bir aýdym aýdyp bereýin. Başlygyny.
Sünnelep dokkolun halinin nağışı Sünnelep dokkolun halinin nağışı Gelin kıylan 10 parmağının hüneri Kanaşıp durdarak tezlere yanşı Gelin kıylan 10 parmağının hüneri Gelin kıylar gelip yelmek yuvadan Çinmek için akarlarını savadan Hanalarımız dünya belli ovadan Gelin kıylan 10 parmağının hüneri Hanalarımız dünya belli ovadan Gelin kıylan 10 parmağının hüneri Hanaların toprakları çiçekli Nağışları vardır tala koçuklu Toy tomaşa katlaşıyanın taçaklı Gelin kıylan 10 parmağının hüneri Toy tomaşa katlaşıyanın taçaklı Gelin kıylan 10 parmağının hüneri Hani bayram günü atlar çaparlar Olanlara hani tirpa yaparlar Türkmen tevigatın hala çiterler Gelin kıylan 10 parmağının hüneri Türkmen tevigatın hala çiterler Gelin kıylan 10 parmağının hüneri Gelin kıylan 10 parmağının hüneri tay gelecek yoktur. Sayra acap aydım yanlan ovadım. Ovadın teherdey temidir pektir. Sayra acap aydım yanlan ovadım. Eli doğanlar neşun kun bir gepleşmedi. Yani Türkmenistan'ın atqalan artisti Nuriya Toqqayev'in ömür dürücü bilen bağlanışıklı yadgıdı otur. Elbette şun kun bilen gepleşmede bolsa Ustad Halip Ahmed bilen yaşlığından bile rahmet çeken bir neçe aydımları döredön Türkmenistan'ın atqadan medeniyet işgari Muhammed Murat Bakşiyev. Ine Muhammed Ağa'da şun kun bilen gepleşmede şeyle var Ustad Halip Ahmed'in yerine yetiren aydımların birini aydıp berdi. Ine Muhammed Ağa şu yerde Ustad Halip Ahmed'i yatlap durqaq yine de bir aydım aydıp berseňiz berde vatandaşlarımızdan mehmanlarımızdan yine de sen aydım aytmaňyza garaşýanlar. Halkımızı esrettiğinle yaşatmak için gecesini gündüz edip işleyen mehriban hem kahraman arkadağımızın ediyen sogap işlerine benim öz aydım bilen koşat etmek için arkadağ diyen aydımı aydıp bereyim. Şeyle ona şertler döredip beren
hormatly arkadağımızın canı sağ olsun. Ediyen işler ruvaç olsun, yaş uzak olsun. Sağ olun halipa. Siz kahraman arkadağımdan şu ustad halipalarmıda, şeyde ustad halipalarmıda yatlamak için, şeyde şartlar dörüdüp beren için bir inqo arkadağdan aydım yerine yetirip berjek dediniz de. Yöne şol aydım yerine yetirmediğinizden öňörti, belki bu şuun kun bilen gepleşmeden yurdumuzun dürlüp udoqlana dähmet çeken bir näçe iýleşlerimiz, ýaşlarymız var. Belki size berjek soralar vardır. İlki şu soralaryny dinläliň, soňra gepleşmede aydım bilen dowam edäýär. Mehriban mehmanlar, ine şuun kun ustad halipamyda berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Men Asgabat şäheriniň ýaşaýçysy Kulyba Ogulbay. Bizden aýlasyň hep bir sana gatnaşyp otyr, nur ýagdy, halipany ýatlap otyr. Muhammed ağa halipa bilen işleşmek, aýdymlaryny ýazmak, näçinji ýyllerde işleşmek nesip etdi. Nähil aýdymlaryny ýazdyňyz? Şo barada aýtyp beräýsiňiz. Sağ olun. Men Nuradi Toqqaýew diýen oglan bilen ýaşlykdan tanyş boldum. Müýgit bilen köp işleşdim. Kän dowudymek bolduk. Köp aýdymlar işledik. Köp toýlara, konsertlere gatnaşdyk. Watanymyzyň, ýurdumyzyň gowy dowuşuklaryna, toýlaryna bile çykyş eden ýerlerimiz kän. Başga da aýdymjy ýigitlerim köp gatnaşdylar. Bu biziň gatnaşýan toýlarymyzda. Orada halipa bilen men iyi tanış boldum. 14-13 ýaşlarymyzda. Nur ýagdy diýip bir oglan Yusuf Qurban kalbawy häzirki. Şo taýda deprek çalyp aýdym diýip eşdimde. Men öz hasyl obamyza enem atam babam mamam ýaşaýar. Şolary gezmäge bar wagtymda nur ýagdy. Dep çalyp aýdym diýen bolsa men onu göreýinip ýürüse ýanyna bardym. Nur ýagdy tapdym, tanyş boldum. Şondan bäri men nur ýagdy bilen köp aýdymlaryň üstüne işläp şu wagtçaly ömrüniň soňuna şenli işleşdik. Gowy aýdymlar işledik. Meniň lälem sual maňa gelmezmi? Bu aýdymyň sady hak berdi, Huda berdi. Ýa-ni sözlermenki nur ýagdy Toqqaýew dostumyz ören ustadlyk bilen ýerine ýetirerdi bu aýdymlary. Başga da aýdan aýdymlary kän. Watan şeýini giden ýarym aman gidip aman gelsin. Söýgülim ýar ýardan aýyrmasyn. Diýişlerimi küýseýän. Ýene de şolar ýaly oňat aýdymlardan köp aýdymlary işledik. Nur Sultan ýene aýdymma. Aýdymlary agdasak köp 100 töwerek aýdymlary işlendi. Häzirem men aýdymy dowam edýän, ýazýan, sazyny ýazýan, sözüni ýazýan Nur ýagdy dostumyň inti Serdarjan bilen işleşýän. Men häzir gülýän watanymyň tarifini etmäni ören gowurýan. Sebäp diýende parahatçylyk ýaly beýik iş hiç ýerde ýok. Ýurdumyz parahat saklayan arkadağımızın yaş uzak bolsun. Ömür uzak bolsun. Ruwaç tapsyn her bir tutýan tutumly işlerini. Sağ olun. Sağ olun halipa. Ine şu ýerde ýeňemizin beren soragyna şeýle gowy jogap berdiňiz. Elbetde ustad halipamyzy ýatlamak, olar bilen bile dähmet çekmek, ona da bir näçe aýdymlary, häzir güneçeni ýaşlaň aňyna galjak aýdymlar döretmek, elbetde olam sowap işleriň beri. Ona näme mehriban watandaşlar, edip mehmanlar, geliň edер gepleşiňiziň şu ýerine Türkmenistanyň atgadan medeniyet işgäri Muhammed Murat Bagşypowyň ýerine ýetirmegine arkada diýen aýdym bilen dowam edýär. Şuň kun şu gepleşiňizde çykyş etjek aýdymçylarymyň şeýle Muhammed aganyň ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kimikdigini bilseňiz, şeýle näçinji ýylda ilkinji sapar halk köpçüne ýetirenini bilseňiz, 0-85 SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap berene de Akburt Hututy Kärhanasynyň taýarlan sowgadam size garaşýar. Ona näme mehriban watandaşlar, edip mehmanlar ustad halipamyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär.
batı bar yar öňe arkadağımın ak yolu Bedew batı bar yar öňe arkadağımın ak yolu Tedünümün lufkos sen yemininin Alhamir tedünümün lufkos sen yemininin Göz kuvoncu il günümün arkadağımın ak yolu Göz kuvoncu il günümün arkadağımın ak yolu Her günün doğuşundadır, vat pıyadın yaşındadır Her günün doğuşundadır, vat pıyadın yaşındadır Kıyır gelinin nakşındadır, arkadağımın ak yolu Kıyır gelinin nakşındadır, arkadağımın ak yolu Vat ederler dilen dile, bet ederler güllen güle Vat ederler dilen dile, bet ederler güllen güle Ulap gider yalan yana arkadağımın ak yolu Ular gider yalan yana arkadağımın ak yolu Gözellerin nakşındadır, arkadağımın ak yolu Arkadağımın ak yolu Arkadağımın ak yolu Idi vatandaşlar aylaşamın o adatda gepleşimizde devam etýär. Bidalar töhwetdeşligimizi Liwak welaýatynyň Halaç etrawynyň medeniyet merkezine bir näçe ýyl bäri dähmet çekýän Ustad Halipamyzyň aýdymlaryny toý bayramlarymyzda ýygyderli çykyş edýän Çary Allamradow bilen dowam etýär. Çary dogan gepleşimizde hoş gördük. Inetidem Ustad Halipamy Nuriyat Tokaýew bilen bile bir dähmet çekmek ya bolmasa şol halipanyň bir aýdymlaryny toý bayramlarymyzda çykyş etmek nesip edipdir. Ine şu halipamyz bilen näçe aýdymlary bir işleşdiňiz ýa-da siziň aýdymlaryňyz bir diňläp gördümi? Şol halipa barada bir ýatlamalardan bir aýdyp berseňiz sizden. Halipa sert yol açyp beren hormatly mehriban arkadağymyň zany sag bolsun. Edýän tutumly işler elmidäň rowaj altynda täze medeniyet üýlerini açyp berdi. Täze saat kurullar alıp berdi. Bizim de şöyle aydyp toylarımızda, bayram çyklarymızda aydyp galýar. Nuradi halipam bilen men köplenç toýlarda duşýadym. Nuradi halipam Halaç etraplaryna kerki etraplary baranda köplenç şoňa baryp aýdymlaryny dinleýärdim. Araşyan yoluma çalma gönlü, gelarsın kenara haydoğun çağı. Kanalın boyunla mettan gedeyini, gelarsın kenara haydoğun çağı. Kanalın boyunla mettan gedeyini, gelarsın kenara haydoğun çağı. Akgülün gülünü ayıp nur taçır, dergül şimal bilip alkışlar geçer. Keyif
Yeter hoşeyle kuş baştan uçur, baktan uçmanar, haydoğun çavi. Kendi uçtuk. Sonunda bir iki tane ayıp verdim toy bu yerinde. Sen sesin bana dengeliye, diyeyim sana pata veren deyip, öyle son pata verdi bana. Ak pata verdi. Sonra verem sulayım. Halipamın aydından aydayan, uzaş toylarımızda, bayramçılıklarda. Arkadamız canı sağ olsun, ilim adamı tutuyan işleri, ilim adamı rovaz altın. Arkadamın canı sağ olup, ilim adamı bize yolu sıkıt durmanı arzu ediyen. Sağ olun, çarağa şurada berlek kıştığınızda, şol halipamızdan ak pata almak nisip etti dediğinizde, şol halipanın öz aydımını, özünü aydıp verdim, dinlettim diye de, haytaydımını aydıp verdiniz. Suvatlar, oy bibidin aydın aydıp verdim sonra. Belki iştayda şol yatlamadan, yatlap bir kivenden hinlenip verseniz, Dağlasın ay köp oturma, yel gel yel oy. Aç kuzun vakıf bağrına, soğal yel oy. sağ olun. Elbette ol halipanın şırın aydımları, dörödön täze eserleri elbette onun bir saadının, sözünün şeýle aydymyň bir sesiniň bir gabat gelmegine şol oğudan şırın aydımlar döräpdir. Elbette şol aydımlarym näçe dinlediňse de dinläp gelýärse. Indi halipa şu ýerde watanaşlarymyzdan mene bärde mehmanlarymyzdan garaşyp oturanlar sizin aydym aýtmaňyza belki biziň gepleşigimizde şol halipaň aydymlaryndan bir aýdyp berseňiz tatam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Aslında. Kudret bilen dörenler, dörüşüne hayranlar, ömrümün bak şekeri, sen olmasan viranlar. Akbalım kimi acı, kim netici duranlar, sen olmasan neler, bu duranım ayarı. Sen olmasan neler, şu duranım ayarı. Akıldarlar ak bolur, sana ağırın açarlar. Ödülüven gödüller seni görüp kaçarlar. Aşık bilbiller seni gizleyin tinlap uçurlar. Çünkü ayot maksadı bu duygunu bayar. Çünkü ayot maksadı bu duygunu bayar. Balım kimi acı, kime cici duranlar, sen olmasan neler, bu duranım ayarı. Aşık bilbiller seni, gizleyin hilap uçurulur. Çünkü hayat maksadı, bu duygunu bayarı. Çünkü hayat maksadı, şu duygunu bayarı. Sen olmasan neler, şu döwranım ayarı, bu döwranım ayarı.
owadyňa inçe ýürek maýyllar. Seni midam dinlemäne qaýyllar. Sen uğrunda müňläp teşne saýyllar. Sayra azap aýdym, ýanglanawadym. Edi doganar ne şuň kun bilen gepleşigimde ýürüte Ustad Halipamyň aýdymny ýygy derli toy bayramlarynda çykyş edip gelýän Halaç etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Çary Allamradow. Ene çaraga şeýerde şeýle bir ajaýyp bir Ustad Halipamyň ýerde urda ýerine ýetiren aýdymlaryň birini aýdyp berdiňiz. Indi berdäki mihmanlarymyň watanaşlarymyň ýene de aýdym aýtmagyda garaşýanlar, belki şeýerde ýene de Ustad Halipamy ýatlap bir aýdymny aýdyp berseňiz, haýsy aýdymny aýdyp berjek? Halipamyň gowy aýdan aýdymy Aydoğu çağırdığın aydımı yerine getirip berayım. Baştyny. Ýöne çaraga şol aýdymy yerine getirmeden öňürti şu ýerdäki bir näçe mihmanlarymyz bar, ýaşlarymyz bar. Belki berjek soraglary, sowallary bardyr. Şonu dinläliň, soň orta geçişimiz dowam edäýeli. Mehman mihmanlar şuň kun şu çaraga berjek soraglaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Haýsyňyz, özüň tanıştyrajygy. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýçysy Sultan Utmaw. Çaraga sizden başga halipalaryň aýdymlaryny yerine ýetirýäňizmi? Şoňa da özüňizi kysgaça görüňärsiň. Halipam bilen men kän toýlarda men ýanyna barýadym. O konsert bilen barýadylar. Halipamy amandut saripady. O ruwan gumantar bilen şeýle konsertleri berdi. Halaç etrafynda gowy konsert berýärdiler. Benim ýanymda şoň aýdymny süýüp dinleýärdim. O şoň aýdymny aşyk bolup, onuň ýanyna baryp aýdymny süýýän, şunu aýtsak bolýan diýdim. Bir aýdym aýtyp görkezäý diýdi, soň aýtyp görkezmi soň sana gelýär aýdymlar diýdi, seň tesme gelýär seň aýdymlar diýdi. Maslahat berdi. Halipat de şo maslahat beripdirdi. Ha, onu näme mehriban mihmanlar jigim soragyňyza jogap düşnükli bolsa, ona aýdym bilen gepleşigimiz dowam edäýeli. Mehriban mihmanlar edi watandaşlar şuň kun ene Çary Allamradowyň ýerine ýetirmeni aýdym dinläliň. Ýöne şol aýdymy Ustad Halipamy näçinji ýylda halk köpçüne ýetirdi. Bilseňiz 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Mehriban watandaşlar sizden geljek SMS'ler göni ýaýly markaly halk köpçüne ýetirler. Ýöne şol SMS uradyňyzda adyňyzy, familiýaňyzy, şeýle-de ýaşaýan ýeriňizi dogry we dogry ýazyp iýermeňizden sizden haýyş edýär. Onu näme mehriban watandaşlar edi mihmanlar kimde kim biziň beren soraglary dogry we dogry jogap berýär. Bizim gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbulut Tutuzy kärhanasynyň sowgadam size garaşýar. Bulutlar ak, bulutlar pek. Olara seredende yumşajyk pamyk gözüňe gelýär. Ana edil şol pamyk ýaly Akbulut çaga arlyklary. Akbulut çaga arlyklary özüniň goşmaça siňdirjek gaty bilen çygy özüne has gol çekýär. Sizin çağıcıklarınızın arasaçılığı ve pekideli üçün yokor hilli çağı arlıklarının başka da çığlı tüpürüşlerin size hüdürleyir. Akbulut, asman pekideliği. Ona mehriban watandaşlar edýän mehmanlar gelin adar gepleşigimiziň şu ýerine Çary Allamradowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen gepleşigimiz dowam edýär. Araşyan yolunu sarba ödeli. Araşyan yolunu sarba ödeli. Gel akşam kenara aydoğun sağı. Kanalın boynuna misal gedeyli. Gel akşam kenara aydoğun sağı. Gülünni aydık nur fatsarı Yergin şemal bedi alkışlap geçer Tügü terhos ile kuş bastan uçur Bakran o sonar aydoğun sağı
kölen yar söýgü diýseler. Yürek mehrisinin kızgın pot olur, kuvat bersin yara ay doğun sağı. Yürek mehrisinin kızgın pot olur, kuvat bersin yara ay doğun sağı. Ülkedarday aşık yürekleri olsun, bu şadlımı sevgime de ulaşsın. Suratımı tedey kanala düşsün, gel akşam kenara ay doğun sağı. Baktım koşulara ay doğun sağı. İdi vatandaşlar aýly akşamyň owadaty gepleşigimizde dowam edýär. Idi doganlar ene şuň kun biziň gepleşigimizde ýygy derli. Biziň berer soralarymyza dogry we dol jogap berýän şeýlede ýaşy 60-90 ýaşy arkatan mehriban ena talamydan bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Geliňizler gepleşigimiziň şu ýerini gysgaça tanışdyryp geçeýin. Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjy Sülgün Aýdogdy we Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Sonagul Aşyrowa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Ihlas Meredow, Mar welaýatynyň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjy Gurt Nurnepesow, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjy Allamrat Gurban Gylyjew, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Şirin Oradowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Aýgul Berdiýewa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Kümüş Hedretowa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Babarap obasynyň ýaşaýjy Gurbanul Aşyrowa, Daşawud welaýatynyň Gowadaq etrawynyň ýaşaýjy Ahmet Nepetow, Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Alparslan Meredow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Gurt Gurban Gelliýew, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Anne Cemal Rahmanowa, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjy Ilham Meredow, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Esenmurat Esengulyýew, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Allamrat Meredow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Aýjeren Meredowa. Şeýlede mehriban watandaşlar, şu gün Balkan welaýatyndan Aman Murat Aman Gelliýew, ýani 60 ýaşapdyr. Aman Gelliýew agany bolsa öz ýany ýollaşy Bayram Sultan şeýlede öz çagalary, maşgala agdalary gutlaýar. Aman Gelliýew ýaşyňyz uzak bolsun, goý elmidama çagajyklaryň arasyna çagalaryň bagtyna gowunyp ýaşamaga elmidama nesber etsin. Edi doganar şu ýerde ýene-de bir näçe 70-80 ýaş arkatan iýleşmeden gelen SMS-em şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçmekçi. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Durdugödel Muradowa, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Bayram Sultan Nepesowa, Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň ýaşaýjy Abadan Gödel Meredowa, Lewap welaýatynyň Çerjek etrawynyň ýaşaýjy Oradbike Oradowa, Lewap welaýatynyň Çerjek etrawynyň ýaşaýjy Oradgylyç Gurt Niýadow, şeýlede Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Mama Gödel Rahmanowa. Edi doganar näşe adagdalan iýleşmeden şuň gün biziň gepleşigimizde doglan günleri gabat gelen iýleşmede şuň gün biziň gepleşigimizde SMS uradan öz doglan günlerini bir ýatlap bir Ustat halipalarymyzyň aýdymlaryny aýtdyrmagymyza haýyş eden iýleşmeden doglan güni gutly bolsun, ýaşlary uzak bolsun. Goýelmidama berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, bagtyar zamanamyzyň ene atalar bolup ýaşamagyna tüýsürekden arzu edýär. Şuň gün bize SMS uradan iýleşmede üçin mirasymyzyň haýdynadan bir aýdym dinläýän, soňra gepleşigimizde dowam eder.
Evi vatandaşlar ayla akşamı vadatı gepleşimizde devam etiyat. Bir daha da çok hoşteşliğimizde. Aşıgun kun bizim gepleşiklerimizde şeylerde toy bayramlarımızda iyi gider çıkış ediyen. Ustad Halipamiz Nuriyat Toqqayev'in oğlu Devran Nuriyatov bilen devam etmekçi. Devran gepleşimizde hoş gördük. Yine bir karar devletimizin bahtiyarlık dövrünü bizim ustad halipalarımız yatlamak için kahraman arkadağımız yakın şartlar döredip verdi. Şugun kun marta tidingine öz qaqanız ustad halipamiz Türkmenistan'ın atqıdan artisti Nuriyat Toqqayev yatlab ne fehud edip otyrt. Elbette şugun kun gepleşimizde bolsa ne özünün bir şığırlarını yadiyan ustad halipamizin qatnaşmağı, şagirdinin qatnaşmağı elbette bir hatam quvandırıyar. Hem näme qaqanızın aydım tasın otunu devam ettirip gelýäňiz her bir toy bayramlarymyzda çykyş edýäňiz. Indi şu qaqanızın aydımlarından başka da halipalarımızın aydımlarını yerine getirýäňiz mi? Sunugutumuza hormat goýan halipalarymyzy ýatlamağa mümkinçilik döret berýän hormatly arkadaşymyza, hormatly mehriban hem gahryman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Goýjan sag bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Başka halipalar ne Çar Hekimow we halipam şoňam döredin aýdymlar we olaryň ýerine ýetirýän hem Mehmet Aşyrow diýip sadanly we halipa sadanlamy. Hak berdi, Hudaý berdi diýip aýdymlaryny aýdýan. Gara şu qaqymyň egin-neşleri, dostlary şolaryň aýdymlaryny ýerine ýetirýän. Bu boýunla bitin sınar jogap berir. Benimle kovalma gelmeli. Gelmeli kim bollu qatilebe. Benimle kovalma gelmeli. Gelmeli kim bollu qatilebe. Benimle kovalma gelmeli. Kovalma gelmeli. Avara men kuş almadı bu perde. Benimle kovalma gelmeli.
Dewran tidini qaqaňa aýdym aýdyp beren döwürlerini siz keçiräksiňiz. Belki şol halipa özüniň bir perdendiriň bardygyna, şeýle-de özüniň bir şol aýdym sasyňyny dowam etdirjek çağalaryň bardygyna her bir sunugat adamsy guwanýar, begenýär-de. Indi siz şol aýdym aýdyp bir qaqaňyda bir görkezdiňizmi? Qaqaňy siziň bir aýdym aýtsaňyz duýýardymy? Toylara, konsertlere bile ýany bilen alyp gidýär-de. Onuň şonu arasyna hinglenen bolýardy. Haýyn tek ýer diýär soň ýurutsa arasyna ýurudýärdim. Muny ýene bir soňunyň şu 10-njy sınıf gutoram soň daňa Töregödüf adynaky taatçylyk mektebine gireninde soň onuň soň arasyna ýurudyp zat edip haýsy aýdymy hinglensem o taý bolmaýan bolsa şolar ýaly ýa özüňçe alsaňam bolýar diýip hökman şolar ýaly edilmeýän käli neme edip durmady ýöne özüňdenem bolşyna görä ediber diýip ýurudýar-da. Doğru belli elbette her bir sunugat adamsy diňe sen şol halipany bir agdyny öýkünip ýa şol halipaň aýdyşýaly aýtjak bolmaly. Her kim özüni tapmaly, özüniň bir aýdyş usulyny, öz ýoluny, ýodasyny tapmaly. Tebäbi her kim özü bolup çykşetse oňa ýetesat ýok da tebäbi her bir aýdymçam özüniň bir nisil daragyny dowam etdirmek üçin bir näçe bir aýdymlar şol öz çağalaryny öwredesi gelýär, öz çağalarynyň bir aýdym sasynyny ýa-da bir dowam etdiren isleýärdi. Tebäbi görýän şol halipanyň bir aýdymlaryny dowam etdiren öz çağalarynyň bardygyna ýa bolmasa öz jigleriniň, şägirtleriniň bardygy bir hasam guwandyrýar. Indi şu ýerde Dewran siz şol aýdym sasynyny bir ýerine ýetireňizde aýdymlary aýdaňyzda şol halipanyň öz sadanlary bolýar, dogry dämi? Ine berde Muhammed Murad ağa bar, Çary Hekimow bar, ýa bolmasa Hakberdi Allah Muradow bilen, Hakberdi Hudaýberdi bilen bile zähmet çekene qaqaňyz. Belki şol aýdymçylar aýdym aýdana käte bir diýilýär, gurunmada bir köpçülikde, ilçilikde edil qaqaň bolýan ýa bolmasa qaqaňa meň däp dursun aýdýan bir sözlerini eşitmek bolýardy. Indi siz şol halipalar bilen zähmet çekeňizde siz şol qaqaňyzy bir aýdymyna aýdaňyzda olarda näme ýatlamalar galýar? Qaqamyň ýoly biraz agyrrak gelýär sebäp oň alýan döredijiliğini hem ýoluny biraz kıyın ýoly. Aýdymda edýän tilsimleri agyrrak gelýär-de. Ne Jyma Serdarjan we o arasyny dinleýärler onuň ştaýa meňzedi, aý bu taý azrak özüň çalypsyň diýip şolar ýaly diýilýär. Halipalar Hakberdi bar, Hudaýberdi. Onuň umuman aýdymda özüm aýdymda indi şolar ýaly arasyny özümçe nimetden kıyın. O doğrudan kıyın. Wesedi özüň boljak bolýar-da. Esasy berenje wesedi. Şimdi men häzir öwretsem men boljak bolmady ýa-da. Öz qaqamyz bar. Öz qaqam bile nice toylara hem dosty hem Murat qaqamyz ýaly. Onuň ýadyna düşýär. Kiçiräkdim toyu ýanlaryna, toylara zat akidýär. Ne gördüýär-de. Şu näile aýdymda, indi şolar ýaly özüň şu kiçilikden gördüýär. Sahna hereketini, aýdym sahna hereketem, özüň boljak bolýar-da. Kiçilikden gördüýär. Şeýle mümkinçiligi döredip berýän halipalar ýatlamagy, halipa şähertlik ýoluny açyp beren hormatly gahrman we mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Goýjan sag bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Sözümiň ahyryna da häzir halipam Nuriýat Tokaýewiň qaqamyň aýdymlaryny bir näçesini ýerine ýetirip bererim. Başdyna gezmegin balam ağlanımda merdin yanın yağla namattın göz yaşın gizlegin balam
girmesun şunluğun bilmen Yalanın ağlaman, yalanın gülmen Sözlende içinin sözlüğün bağlam, sözlüğün bağlam düşen benden ey, işi düşen benden işinde dedim Zomat bolcok bolmey, ile gödedim, ile gödedim Ekmedik bağım ey, elim uzadım Şol bağım meyvesin, yolmağın bağlam, yolmağın bağlam gerektir ilk adımdan edemi görürsün oğul gıydımdan yağmur günüm geçtin özümden namarda bir gıdar bolmağın bağlam bolmağın bağlam Yıkılğın yerini il yıkılmadı yali düdülüğün bağlam düdülüğün bağlam Ödüm büdrep ödüm yıkılğın yerini Ödüm büdrep ödüm yıkılğın yerini il yıkılmadı yali düdülüğün bağlam düdülüğün bağlam düdülüğün bağlam yolmağın bağlam Sözlende içinin sözlüğün bağlam sözlüğün bağlam Du tarım muqaddef zadılı cennet Fenmir oğudun hem azap zinat İnsanın kalbına bitiriyen kanat sayra azap aydım yanglanawadım. Edi doğanlar neşun kun bidin gepleşimizde Ustad Halipamız Türkmenistan'ın atqıdanan artisti Nuriyat Toqqayfın ine oğlu Türkmenistan'ın atqıdanan artisti Devran Nuriyat ine Devran şiirde şeyle bir qaqanıdın bir ýerde urda ýernetin aýdymlaryny aýdyp berdiňiz. Elbetde ol aýdymy näçe dinlediňçe de dinläsiň gelýär. Tebe şol aýdymlar ýanglananna Ustad Halipamız gödüňizde gelýär. Tebe oň bilen bile işleýän bir näçe Ustad Halipamız bar ýa-ni Çary Hekimov we Türkmenistan'yň atqylanan artisti. Oň bilen hem Ustad Halipamız kän aýdymlar döretdi. Kän aýdymlaryň üstüne işledi. Elbetde şolar ýaly sazlar eşitdiňde ýa bolmasa Ustad Halipamyzyň aýdymyny dinläninde ol halipalar bir goşatar ýaly biziň gödüňizde gelýär. Elbetde ol aýdymlar bolsa bugün kun her bir insanyň kalbyna ýaşaýan aýdymlaryň biride. Indi bu ýerde ýene de bir Ustad Halipamyz ýatlap, ýene bir gow aýdymlaryň birini aýdyp berseňiz haýsy aýdymny aýdyp berjek? Halipam hakymyň gözelüm diýen aýdymny ýerine ýetirip beren. Başdyna. Döwran şol aýdym ýerine ýetirmeden öňürti, size berjek soragyny şu argatny arkaly dinläliň, soňra gepleşigimiz dowam edeýin. Ine mehriban watandaşlar, Ahal welaýaty biz bilen aragatnaşykda. Sağ olun. Hormat prezidentimiziň tagalasy bilen Halipa şägertlik ýoluny giň ýol açyldy. Döwran Nuriyat diýip şeýlerek bir soragym bar. Siz öz qaqaňyzyň kärini dowam edýäňiz. Siziň hem öz maşgalaňyzda, çağalaňyzda siziň kesip kärini dowam etjek barmy? Öz maşgalaňyz bilen tanıştyraýsaňyz.
Sağ olun jigim. Ine döwran soru düşnükli bolsa gerek. Ine şu ýerde ýa jigimi size soru berdi. Nesil daraktan dowam etdiren elbette her kimde halipamyzyň aktyklary bardyr. Bir näçe aktygy bar. Olar tanıştyrsaňyz aýdy beriň. Oğluma adyny daktyk Nuriýatjan. Umid edýäs bir barynjy symptom okuýa. Hawa. Anne pinglenýä bir uğruna şu wagtdan bir çaladan barjak bolýar özü görürse. Nesibedenden bir atasyali bir awraly bagşy bolup ýetişse bize umid edýäs. Sağ olun. Elbette çağalykdan her bir adama bir höwes berýär. Elbette adyna eýe bolup elmedama şoň bir sungat ýoluny dowam etdirmen bidem arzu edýär. Ini döwran şu ýerde ýene de şol halipanyň näçe aktygy bar, näçe çağaty bar diýär. Bir tanışdyraýsaňyz. Kakymyň 4 aktygy, biram çoğlugy bar. Tügeleme. Näme olaram Ultat halipamyzyň bir aýdym satyny gotuny dowam etdirip ýyrhalar ogulgy bolup ýetişmegini tüýsürekden arzu edýär. Onu näme mehman watandaşlar, edip mehmanlar ine şu ýerde Ahal welaýatyna jigimiň beren soragyna, ýani döwran jogap berdi. Jigim soragyna da jogap düşnükli bolsa, onu biräder gepleşigmidi. Döwran Tokaýewiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Kimde kim şuň bilen gepleşigmide gatnaşmana gelen aýdymçylarymyzyň şeýlede döwran Nuriýatyň ýerine ýetirjek aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini. Jelde Ustat halipamyz näçinji ýyl şol aýdymy halk köpçüne ýetirdi. Bilkeňiz molwer 80 SMS urudyp bilertiňiz. Edi de onlar kimde kim bilen beren soraklaryma dogry we dol jogap berene de Akbult husuky kärhanasyny taýýarlan. Sowgatlarym tide garaşýar. Ona näme mehran watandaşlar sowgat almana çalşaryň Akbult husuky kärhanasynyň taýýarlan sowgady siziň öýüňizde täminlik nuruny saýmanam tüýsürekden arzu edýär. Mehriban dinarlar. Siz öz maşgalaňyzdaky egin eşikleriniň asmannaky ak bulut ýaly arasy we temiz bolmagyny isleýän bolsaňyz, onda biz size ak bulut sewda belgili kirýüji terişdesini hödürleýär. Bu kirýüji terişdesi iň gysga wagtlyk programmada hem ähli kirleri düwünden ýok edip eşikde özüniň hoşumay ýysyny galyrýar. Ak bulut asman pekideli. Türkmenistanyň atgylanan artisti Döwran Nuriýatyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Açılan alın bağıtım, bağla kalın gözülüm. Açılan alın bağıtım, bağla kalın gözülüm. Düşmandaşın alımı, ya menin bunun kalımı. Bu cuan yaş kalbimi, dağla kalın gözülüm. Bu cuan yaş kalbimi, göz veripdim dil bilen, hat yazıpdın el bilen, levimdeki bal bilen, ağlap alın gözülüm. Levimdeki bal bilen, ağlap alın gözülüm. Atınıp kal kurta, sen meni koydun derde. Bakş oğlum bu yerde, ağlap kalım gözülüm. Bakş
İri vatandaşlar aylaşa muvadatı gepleşimizde devam edýär. Biziň gepleşimizde ýetgidler tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Şuň gün biziň gepleşimizde ýagny Türkmenistanyň atgydan artisti Nuriyat Tokaýewiň öz maşgalasy ine biziň gepleşimizde gatnaşyp otyr. Gelin häzir ýeňemizden berjek gurulmalar bilen gepleşimizde dowam edýär. Gelince gepleşimizde hoş gördük. Ine şuň gün bir gepleşimizde Ustad Halipamyz öz aýdymlary bilen halk içinde meşhur bolan Nuriyat Tokaýewiň bir ömür dörejigi bilen baglanşykly ýazgy edip otýar. Ine şu pursatda gahrman arka dağımız biziň Ustad halipalarymyzy ýatlamak üçin, şolaryň döreden aýdymlaryny täze uşda halk köpçüne ýetirmek üçin ähli şertler döredip berdi. Şu pursatda siziň bir halipamyz barada ýatlamalarynızda bir eşdeýsek, kelam algurun berseňiz, sizden. Men Nuriyat Tokaýewiň maşgalasy Tokaýew Gülruh. İlki bile okuduk Nuriyat bilen. Okuwu gutorup işledik. Filarmoniyada birazrak durmuş kurdum bile. Nuriyat'ı şeýle bir ýat geçti. Şu bir kitabı getirirdi, şonu şu kitabı şu gece okap gutorýady. Men bu näme sen okap gutorýan muny? Ay sen diňe bir göz geçirip goýaýansyň diýedim. Ýok, ana şu bir sahypanyň başyny sora menden diýdi. Men şonu aýdyp bererim diýip şu planjy sahypa şonu aýdyp berdim, aýdyp berýärdi. Şeýle ýatkeşligi güýçlüdi. Şu okan döwrümizde bize güýçli kompozitorlar mugallimçilik etdiler. Olaryň içinde Nur Halmamedow bize sapak berýärdi, Nuriyada da sapak berýärdi. Ondan soňra şu okuwu gutorup işledik. Mene bir ýyljyk işledim bile filarmoniyada. Soň çağılym bolup öýde galdym. Şu işlen döwründe, Nuriyada işlen döwründe onuň halipalarym, kendi Öwedgel Tekaýew şoň bilen bile işleşdik. Öwedgel Tekaýew gruppa açanny Nuriyadyň ýanyna inşallah. Yüzüm mahır tavanım gülyal ayı dönü Sarhurdu nirduvanım gök payı payı dönü Aşığı tanrıda koydum bittim uyada Nur verdim vada vakt etti payı dönü verdim vada vakt etti faydını. Şondan soňra şu filarmoniyada işläp başlady. Şu ömrüň ahyryna çenli şu filarmoniyada işledi ol. İşlen döwründe şeýle halipalar bilen işleşdi. Onuň şägirdlerim kän. Ine häzir bizi bilen bile öwed sadanlyk edip otyr. Şu öwedem şu işe başlanan şu bile işleştiler. Şular ýaly halipalary ýatlamak üçin bize şeýle şertler döretdi Mehriban prezidentimiz. Jany sagat bolsun, tugut diýäli, ömrü uzak bolsun, halk üçin, el üçin edýän işler mudama rowaj alsyn. Sağ olun gelince. Elbette şuň gün siziň maşgalaňyzyň şuň gün biziň gepleşigimize gelip gatnaşýan üçin diýsen gowanyýar. Mehran watandaşlar, ine şuň gün biziň gepleşigimizde ine halipamyzyň ine öz gyýdym bar. Gelin häzir Maýa Nuriyat diýanyň berjek gurulmalar bilen gepleşigimize dowam edýär. Maýa, gepleşmede hoş gördük. Men kakam arada aýsam çağlyk döwrümizde bizi vilayatlere, owalara ýany bilen alyp gidýärdi döwran kimidi. Ondan sonra köp zatlar öwredýärdi jymy. Maňa da diýärdi, egerde albilseň sen şu hünäri aljak bol, gyýdym gör ýagdaýyňy. Emma sen aljak hünäriňe özüň berginiň höwes bilen etdiniň eden işiňi diýärdi. Sunuňata ýapyşsaň şonu bolja ýygyny ihlak edip dowam etdiň. Ihlak bilen ýapyşmasaň bolmaz senki diýärdi. Şoň üçin men başga ýollan gitdim, döwran jymam höwes bilen ýapyşdy da şu hünärine. Sunugat hünärine. Sunugat hünärine.
höwes bilen şo gurdan gitdi. Kakam öýde taýynlyk görýärdiler. Ulu saz gurallarını getirýärdiler. Onun şo taýda şowhunly geçýärdi bulan taýynlyklary. Şowhunlyk bilen aýdymlaryny. Ayrılık günü yoluma bakıp ağlama. Yekelinin derdi ötete seni, yaşını döküp ağlama. Yekelinin derdi ötete seni, yaşını döküp ağlama. Ağlama, ağlama, sever yarım ağlama. Ağlama, ağlama, seyen yarım ağlama. Anna verdattan nağlar gelýärdi. Ondan soň bir edek men öýdegilde käýf görüpdim. Gyýdym men taniýanmy diýärdi. Diýdi. Ondan soň biz o mal kiçdik. Kiçi bolan soň ýatda elbetde ýatda galýan nälerdi. Ondan soň sen ýadyňa gowja düşür diýärdi. Ondan soň käbir ýadyma düşýär. Ondan howap men şunu görýärdim. Şol adam ne diýärdi, ondan soň diýärdi. Bu bilýärmi, güýçlü men halipam maňa köp zady öwreden maňa ýol açan adam şol adam ýatda galsyn gyýdym. Şu sunutda maňa itergi beren ýol görkezen öwedeli tekäifdir. Sen gyýdym şunu ýatda gowja saklagyň diýip aýtdy. Görýärmi? Şolar ýaly ustad halipalar bilen, ägirtler bilen siziň maşgalaňyzda, ýani öýüňize baryp bile bir duýu demek bolmagy, täze eserler döretmegi elbetde hasam bir adamda sunugata bolan ymtalyş ýörýärdi. Görýärmi? Özüne jigiňe döwranyň şolar ýaly aýdyma aýtmagy, elbetde şol döwranyň kakanyň aýdymsa sunugatyny dowam etdirmegi, elbetde şol halipalaryň bir öýüňize gelmegi, şol halipalar bilen diýdarlaşmagy, özüň bir sunugata bolan höwesiň hasam o ýörýärdi. Şo höwes döwranjymdy güýçlü döredi. Şo özüň alyp çykarsyň oglum diýärdi döwrany. Biziň halipalarymyza şu şertleri döretip beren mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýaryn. Jan sag bolsun, ömür uzak bolsun. Sağ olun. Ene şu ýerde şeýle bir gowy ýatlamalar, ýatlap berdiňiz, şeýle de ustad halipalarymyzy ýatladyňyz. Elbetde ol halipalarymyz bilen zähmet çeken, şol halipalardan sunugatyň bir iňçe sırlaryny, täze tilsimlerini öwrenen halipamyzyň aýdym aýdyşynyň öz usuly, öz ýolunyň bolmagy, elbetde şolar ýaly ustad ägirtlerden bir ak pata alyp şol ägirtleriň ýanyna bile zähmet çekip sunugatyň iňçe sırlaryny öwrenen soň özüniň bir ýoluny, ýodatyny tapan halipa diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Mehran watandaşlar, ediz mehmanlar geliňler gepleşiň budyň şeýerine ustad halipamyz Türkmenistanyň atgylanan artisti Nuriýat Toqqaýew ýatlap durkak. Şu ýerde şol halipanyň bir aýdymy diňläýin, soň orta gepleşigimiz dowam eder. Gelip sana bir arzumar gelgile. Gelip sana bir arzumar gelgile. Munşa şirin canına ettim. Bir müjdeyi aradı kalmar gelgile. Adım hovuna minettim. Kırık can alıp bir can verdim gelgile. Tağıt verdim imkan verdim. Ölür yat vermeni kıyım ördüm gelgile. Hanol Süleyman'ın ettim. Hanol Süleyman'ın ettim. Ölür yat vermeni kıyım ördüm gelgile. Hanol Süleyman'ın ettim. Hanol Süleyman'ın ettim.
Edi vatandaşlar aylaşma muvadatı gepleşmede devam etiyat. Bidadar töhwetde şoňmady her bir toy bayramlamada ýygy derli çykyş edip Ustad Halipamy Nuriyat Tokaýewiň aýdymlaryny ýygy derli halk köpçüne ýetirýän Ferdar Annaberdi bilen dowam etýär. Ferdar gepleşmede hoş gördük. Ene sedem Ustad Halipamyň ýer döwürlerde ýani 1976-njy 79-njy ýyllarda ýerine ýeten aýdymlaryny täze rewişde işläp halk köpçüne ýetirýäňizde. Ene siz şol Halipaň aýdymyny aýtmaga näme itergi berdi? Kahraman arkadağımız var. Halipa şagirt yolunu açıp berdi. Şu zatlar etip beren arkadağıma köp sağ olsun aýdýan, arkadağımyň jany sağ olsun, tutýan tutumly işler elmede mara waj aldym. Halipa marada aýtsam men kiçilikden okuwçy döwrümden şu ýanky ak sonamaýdym. Biram bibi aýdym, ýaman özüme ýakyn gördüm. Ýatsamam, tursamam şol aýdymlary diňläp, öýde hüňlenip. Ondan soňra maýa gözel aýallygynym ýanyna geldim döwran bilen bile. Kiçilikde. Şo Halipamyň özüni görüp bilmesem hem şoň ýazgylary bar, ýazgyda ýok aýdymlaryny Murat Kakam bilen maslahat etýän, bular bile işleşen soň hem aýdym ýatdan bilýärler-de. Hawa. Ewes Kakam biler bilen maslahatlaşýan, şuwat-şuwadan bile işleşip berdi aýdymlaryň üstüne. Ýa bolmasa şo Halipamyň öňkü köýen aýdymlaryny bir täze öwüşgün bilen işleýär. Geçen günleri doğduk mekanım geceleri yarda yaredim geçen günleri doğduk mekanım geceleri başta kuvada bile geberi aradığım bolmada kimden göreri başta kuvada bile geberi aradığım Hormatly prezidentimizden görýänmi şol Halipalaň aýdymlaryny täze rewişde işlemek üçin bir näçe medeniyet öýlerini açyp berdi. Ol medeniyet öýlerine bolsa sen aýdym ýazmak üçin saňa goşgular gerek bolsa, elbetde şo taýda kitaphanalaryň bolmagy, ýa bolmasa şol aýdymlary işlemek üçin, ýazmak üçin täze studiýalar açyp bermegi, ýa täze sagyrlary alyp bermegi hasam bizi gowandyrýar. Kahraman arkadağımız bizim sungat ýoluna gadam atan, sungat ýol bilen meşgul bolýan Ustad Halipalarymyza diýsen ulu hormat goýar. Bir näçe Halipalarymyzy ýatlamak üçin hem ähli şertler döredip berdi. Elbetde onuň berkaradygyň bagtýarlyk döwrüne medeniyet sungat ustady bolup ýaşamak hem işlemek biz üçin hasam bagtýarlykdan nişan. Hawa, Kahraman arkadağımız elmedamada aýdýar şu ýaşlygyň oda seredin, ýaşlylar çykaryň diýe. Sungat işgallanyň şeýle ulu hormat goýar. Şu wagt men öz işleýän ýerim da Ahal Welaýat Medeniyet Merkezi. Şunu da nähil ses ýazjak, nähil gurallar gerek. Bir aýdyma nähil ses goýsaň gowalar gadyp pikir edip oturman, şeýle Ustad Halipalarymyz bir ýek jemletde hemmesini şu Halipalar bilen arkyň maslahatlaşyp işläp bolýar. Halipalarymyň gadim aýdymlaryny täze öwüşgün berip Halipalarla maslahatlaşyp, ýa täze özümizden täze aýdym döredemizde de şu Murat Kakamyň äheňinden nähilrak bolardy. Murat Kakamyň özü bolsa nähile gaýdardy şol aýdym diýip Ewes Kakam Murat Kakam bilen maslahatlaşyp ýerine ýetirýär. Döwranyň aýdyşýaly Murat Kakamyň ýoly kyn. Ýöne gyzykkyl. Şoň sesine barýan ýerleri, edýän tilsimleri, bir kilmiň ýoluna bara gatyl artykmaçlyk jokgully, artykmaç gaýna wesseňem gelşanak, şo gerek zadyny etmeseňem gelşanak. Şeýle bir ullukan ihlas gerek. Yolum düştü yürüyüp canım elimden, iyilirim var bir eylemeyle. Heyran ettim maksatıma güllerim var bir eylemeyle. Güllerim var bir eylemeyle. Karanlığa geyrdim elip gönüllerini birbirinin nürmeli. Devlerim var tarifini dimeli, hallarım var doğru halim elimi.
Dağların batığın halimin başlarına kanlı tilpek gelir. Atlananlar dağ diyeyleri, dillerim Babil'in eydini mindimi. Dillerim Babil'in eydini mindimi. Bilir arsalar içmeli, ataymadık daşın çaydan geçmeli. Örünü ilçe bilir uçmalı, bilirim Babil'in bilemindimi. Bilirim Babil'in bilemindimi. Men şu halipamın aydımın işlemde bir aydım, bir ay, 2 ay vaktim alıyor da bir yıl yaydan var yani. Yönü kızık kıl, şuna dinar nahır deyip yapışan da. Her bir adam her işte de öz işine bir çemeleşmeler, üçüyle. Şoň gali, ama öz aydımlan işlerini ol gata ala dedem hak. Öz aydımlan şeyle 10 günne, 20 günne deyin yani. Yani şu halipamın aydımına yapışam da 2 ay alıyor, bir ay, 2 ay. Sebebi ol halipa ol aydımy bir füýjülük bilen halka bir yetiren soň elbetde onu bir ýoýmak ýa bir koşup bir ses goşmak elbetde oňa gelişmeýär. Sebebi sen häzir şoňa ses goşaýaňda-da ýa bolmasa odan bolaýypdyr diýip bir açyk heňini ütgödäýäňde-de eýem halkyň ýüregine ornan aydym bolan soň onu der o halk sen özüňe diýer ýa bolmasa halipalara diýerler aştaýna şey diýip onu gelişmeýändir der. Sebebi ol aydym şirinden şeker füýjülük bilen halkyň bir kalbyna singen aydym diýek elbetde ýalňyşmasak gerek. Perdar şu yerde Ustad Halipamad ýatlaba Türkak elbetde şol halipanyň bir aydymdan aýdyp berseňiz adam gepleşimiziň şowkuny artardy. Ulu hawas bilen. Cemile ağlatma Cemile. Düştüm Cemile, Ölovamın leli toru düştüm Cemile. Cemile Türkmen gıydı, Cemile Türkmen gıydı, laçını menler gödü, laçını menler gödü. Dermanlar aydan södü, geçti gitti Cemile, dermanlar aydan södü, geçti gitti Cemile. Cemile, Cemile ağlatma Cemile, Cemile, Cemile ağlatma Cemile. Gel bahar yar bilen, gel bahar yar bilen, münkür etme naz bilen, münkür etme naz bilen. Tutar gıcaktar bilen, toy tutar
Uşaklar bilen toy tutulu Cemile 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 toy tutulu Cemile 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 toy tutulu Cemile Dermanlar aydan tölü geçti gitti Cemile Dermanlar aydan tölü geçti gitti Cemile Dutarım sayrasa şirin perdeden Ovadan yanlansın gökten hem yerden Sana mayıl bolor ilmidam insan sayra acap aydım yanlana vadım. Edi doğanlar ne şuun kuun bizim gepleşiklerimizde de iyidi giderli qatnaşan her toy bayramlarda da Ustad Halipamız Nuriyat Toqqayfın aydımlarını aydıp iyidi giderli toylarımızın şoğununu arttıryan ine Serdar Anıverdiyev. Serdarcığım şu yerde şeyler var Ustad Halipamızın irde urlarda yerine etiren aydımların birini aydıp berdiniz. Elbette ol aydımı dinledinse de dinlesin eliyar. Ine hemen şuun kuun gepleşiklerimizde tomaş edip oturan iyileşlerimiz için, mihmanlarımız için yine de var Ustad Halipamızın bir aydımını aydıp berseniz, hayt aydımını aydıp berecek. Ulu heveslen men Halipamın täze gullip köne yadılan bir aydımma, aydan aydımı. Şonu ödüm bir işlek getirdim, şonu yerine getirip berayım. Baştına. Yöne Serdar şu yerde size aydım yerine getirmeden öňürtü. Şu yerde bir näçe mihmanlarımız var, jiglerimiz var, belki size berecek sorular vardır. Tedavi siz ol Halipamın aydımlarını ürjüdüp iydigiden toy bayramlarında çıkışıp gelýäňiz. Mehriban mihmanlar ne şuun kuun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen Ustad Halipamyzyň aydymyny iyidi derli halk köpçüne ýetirýän Serdar Anıverdiýew berjek soralaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Jyým sesinden özüňi tanıştyraýyn. Men Taşygyz welaýatynyň Ýürüýte Sunugat Mektebiniň muallimi Ogulwat Hakaýewa. Serdar siz bizim toy bayramlarymyzda çıkış etip gelýäňiz. Size berjek soragym, siz Ustad Halipamyz Nuriyat Toqqaýewdan ak pata allyňyzmy ýa-da Gaýwany Halipaňyzmy? Nuriyat Hakam, men ondan öwrenmek nesip etmedi ýöne kiçik öýe bar ýady. Men körpeçigisiniň ogully, şoň üçin garry öýü, şo biziň ýaşaýan öýümiz. Öýe bar ýady, şonu o wagtlar men gaty kiçidim. Aýdym öwrenmäni o wagt ýaňy intak. Çağlar bagyna atlap beren wagtym çalaýadym, öýe öýe gelýärdi, ýa-ni oturýardym aýdym sadece ýakarlar. Gaýwany Halipam bolýar. Ýöne şondan soň häzirki döwürde Ögüz ağa we Murat Bagşyýew we şolardan şoň öwrenip bilmedik tilsimlenmi şolardan öwrenýän bular Halipaçylyk öwretýärler. Ne şolar ýaly. Tedavi Ögüz ağa da berden Halipamyz Muhammed Murad ağa da Ustad Halipamyzyň ýanyna bir saat çalan, bir şygyrlaryny döreden bile işleşen halipalar da tedavi sunugatyň inçe sırlaryny näçe öwrenip bilseňem, şonça da ada tedavi her bir aydymçydan, her bir sadannadan bir aydymyň bir öwüşgünlerini ýa gaýnawlaryny öwrenmek her bir medeni sunat ustady üçin bir hasam bir gerekli zatlaryň biri-de. Onuň hem jigim sorag düşnükli bolsa biräder gepleşigimizde Serdar Anıverdiýewiň aydym aýtmagyna dowam edýär. Şu Serdaryň ýerine ýetirjek aydymy, şeýle-de ýerine ýetiren aydymlary Ustad Halipamyz näçinji ýylda halk köpçüne ýetirdi. Şeýle şol aydymyň sadynyň sözüniň kimden bilseňiz 0-85 SMS soradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende Akbul Hususy Kärkanatynyň taýýarlan sowadym size garaşýar. Onuň hem mehriban watandaşlar tiýidleşeriň soragymyza dogry we dol jogap bermäne çalyşaryn. Onuň hem mehriban watandaşlar edil mehmanlar gelin adar gepleşiň biziň şu ýerine Serdar Anıverdiýewiň ýerine ýetirmegine aydym bilen dowam edýär. ketep gülperi açılan bir täze gül seni ketep gülperi açılan bir täze gül arap kalım ey cananım seni gidin yolumu ayımı diýsem nädemi diýsem gelmezmiň sen ýanyma ayımı diýsem nädemi diýsem gelmezmiň sen ýanyma aylar geçer yıllar geçer durmady ýyldana öpünürsin öpünürsin lelemeden işin ol öpünürsin öpünürsin lelemeden işin
İri vatandaşlar aylı akşamı vadatlı gepleşmede devam etiyat. Ustad Halipamız Nuriyat Toqqayev bilen bile zahmet çeken öz yanına Elmidama dip saduralına saat çalan toy bayramlarda bile çıkış eden öwed verdi bilen gepleşmede devam etiyat. Öwed ağa gepleşmede hoş gördük. Ene bir karar devletinin bahtiyarlık döwründe şu ustad halipalarımızdan aydımlarını täze rewşde işlemek üçin, onu halk köpçüne ýetirmek üçin gahryman arkadamız täze medeni döýleri, şeýle şol aydımlary ýazmak üçin studiýalary, täze sagurallary alyp berdi. Elbetde olaň öýde bir gahryman arkadamyzyň biziň medeni ustadlarymyza, halipalarymyza goýan hormatyna nişan bolupdyr. Ine sizem ustad halipamyz Nuriyat Halipa bilen bir näçe ýyl zähmet çekip şoň gapdaryna saat çalmak we nesip edipdir. Ine sözümüzü şutayda ustad halipalarymyza bir döredilýän şertler dogrusyna şeýle-de halipamyzy ýatlap bir kelam aýdyp gurrun berseňiz söz sizden. Şolar ýaly halipalar ýatlap durmak, şolar ýaly gepleşiklere gatnaşmak, bize döredip bilen hormatly gahryman arkadamyzy köp sag bolsun aýdýar. Nuriyat Toqqayew bardy, şuman gepleşik edýär. Şutayda oturandan hemmesi garyndaşlary, jiýleri, dostlary, bizim orkestrimiz bilen şuta gatnaşmak meselesi etdi. Nuriyat Toqqayew bardy aýdymyzy, Nuriyat Toqqaň mahmal ýaly sesi bardy. Ol nirede bolsa on dinleyijileri öğrenkendi. 1979-njy ýylda Çınar ansamblini, yani Filarmoni Milli Teşkilat adyna Filarmoniyada Nuriyat Toqqayew şotayda topor döretdi. Şol topor ýygnanyny onuň menem çağırdı. Yani kakılıp çalınan saz gurallary maňa tabşyrdy. Nuriyat Toqqayew yani halk aydımları, estrada aydımlaryny ilkinji bolup şu hakiki bir estradan öz akımı var da. Şonu aýtdy diýsem ýaňlyşman. Onun bir şu Nuriyatyň sesine göre aydımları, yine bu Muhammed Halipamyz bilen sözlerini getirirdi, sazyny getirirdi. Eserlerimiz taýin bolandan soň Türkmenistanyň hemme welaýetinde ýaky etraplarda biz konsert berdik, çykyş ederdik. Hemme çäherleri gatnaşyrdyk. Şo taýlarda gezip ýörkägim bärden bizim Akal welaýetden oglanlar gelerdi. Nuriyatyn iýdäp gözläp, ine toy edýär. Sen gelmesen toy bolmaz, Nuriyatjan sen sowmalysyň diýip şeýle gowy berýärdiler Nuriyat Toqqayew. Nuriyat Toqqayew özü halk döredijligine gowy berýärdi, dutardy da aýdyrdy. Hazam şu döwlet geldi, öktürüň aýdymlaryny aýdyrdy, dutardy. Onuň bu öwel teken Halipamyzyň ýanyna özü sazyna bolup deprek çalyndan çalýatda Nuriyat Toqqayew. Onu Nuriyat Toqqayew barda aýtym, ol bir değişmelerine gowy değişerdi. Bir çağı bilen çağa ýalyk, uly bilen uly ýalyk. Onun bize de bizim onun ýanyna dinle çalmadaly şondan öwrenen adamymyz ken. Öwrenen teken ýanyna dep çalan depini maňa sowgatdy. Ne şu dep Nuriyat Toqqayew beren şimdi toylara giden çalyan Nuriyatyn ýatdy. Bir Nuriyat Toqqayew bir öwreden zatlarym var. Öz ustad depşem no. Onuň gitarada çalýar, dutarym çalýar. O täze bir çykyn neme baglama diýip üstürüm neme saz ural bardy. Nuriyat Toqqayew şonda da ilkinji oglanyň bagşylyň içinde ilkinji şu ütgeşip şu buzuk diýip ses var baglama meňzeşde. Grek sazlary şonda da bir kan aýdym işledik. Onu ben ruhsat veriyorum şu depremde bir kişiye taktım. Yine şart vereyim tahsilatları.
Sağ olun halipa. Ben tamamen bu oğlu ciğerleri ayda o beğenleri ya bizi her şimdi dinleyet. O onun yine Devrancan'ın oğlu var neydi Nuri Tokkan yaşlı suratını seyrettiler. Yine adı da kılan Nuri adı. O ömrü uzak olsun, nesip oldu. Aydım sağda şu matta kuvveti var. Onu nesip oldu birazcık ulu olsa depeme vurudur. Sağdıma vurudur, ayrılmama vurudur. Onu halipamın sungut yolunu devam ettirmeni siz onu tayarlayacak da atacağını. Şular yalık halipalar yağıtlap, o bağışlarımızı yağıtlap, o sunut işyerlerini yağıtlap, mümkünçülük döredip böyle hormatlı prezidentimizi, kahraman prezidentimizi köp sağ olsun aydarın, ömrü uzak olsun, işi rovaç olsun. Sağ olun. Ine şu yerde sizin yaşlık dövrünüzde de şular yani köplük kakılıp çalyan sağ kuralının dürlü görünüşünü de çalıbilen ekeninde mehran vatandaşlarına şu sureti göremeden şu ögedağanın yaşlık yıllarına bir dip çaltıran fırsatları elbette şu fırsatları göründü ya bolmasına toyda Çari Hekimov var, Nuriye Toqqayev var, ögedağan öýedi var. Ine bile toy bayramlarda çıkış edip duran fırsatları elbette ol halipalar yatlamak, ol halipaların şular ýaly bir erki düşen suratlaryny görmek bizik üçin hatam bir täsirli bolup dur. Tebäri bulan ähleten biziň ustad halipalarymyz, biziň geljek ýaşlarymyz üçin mektep nusgasy bolup oturdy. Ine şu ýerde bizi hatam bir guwandyran zat, ýene de şeýle bizi begendiren zat, şu ýerde ögedagy yani ustad halipamy Türkmenistanyň atgydan artisti Nuriye Toqqayewiň ine depini soğudalıptır. Şu eger mümkün bolsa bir elimi dap göreýelim. Ine mehran watandaşlar ine ýerde urdu şu ustad halipamyň öz eline saz gural çalan saz guraly. Ýöne şu saz guralyny ine ögedaganda satyn aljak bolanda ýa bir de ýatlap aýdyp berýärdi. Pulum ýetmedi bolan aly bilmän gaýtdym diýdi. Soňandan bir baran wagtymda öwez goýşy deptide bolsun. O geçenden öýü alyp getirdi. Öýlerine şu depi getirip beripdir. Näçin ýerle getirip size şunu sowgat berdi? 78-79 ýyllarda şu maňa sowgat beren depi. Şonun merem toy bayramlarında çıkış edip gelýäňiz. Akdiýan toýlary. Soň ýa filharmoniýa geçemizde o taýda ýa estrada datdyr, ullonlukda. Ýöne buna ullonýan ýerim şuma deçin ullonýan ýerin gerek ýerinde ullonýan. Mehran vatandaşlar ine görüşümüz ýaly şu dep saduralynyň kakılıp çalyan dep saduralynyň üstünden bir näçe ýyl geçenem morda ödüniň durkuny ütgötmendir. Elbette şu gün kuňeçeni şu saduraly ine içindäki ödüniň şelpejikleri bilen her bir toy bayramlarynda ödüniň öwüşgünini berip, şeýle şu ustad halipamyň aýdymlaryny işlerini ögedaga ödüniň bile bir şägirtlerini bile işlemegi her kuňeçeni şol saduraly ödüniň gözüni görjüti ýalyp saklamagynyň ödem biziň ustad halipamyz ýatlamana nähili zatlaryň bardygy bizi hasam guwandyrýar. Biziň ýadymda düşýär Türkmenistanyň halk artisti Öwedgeli Tekaýewiň ýanyna şol deprek fazguralyna saat salyp duran pursatlary elbette biziň erki ýazgylarymyzda teredemizde de şol halipa bilen bile saat salyp duran pursatlaryna ýazgylar teredemizde şu fazguraly saat çalmagy elbette bugün kun bizi hasam guwandyrýar. Gahrman arkadagymyz biziň ustad halipalarymyz ýatlamak üçin şular ýaly şertler döredip bermek, ustad halipalarymyza uly hormat goýmagy bizi diýsen guwandyrýar. Biziň ustad halipalarymyza şeýle uly hormat goýan gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar toy gahrman arkadagymyzyň jany sag ömrü dok tutjan tutumlyşlar elmedam rowaşlary betlensin. Halipa şuň kun biziň gepleşigimize gelip ustad halipamyzy ýatlap berenimiz üçin şeýle de gowy saglary çalyp bereniň üçin köp sag bolsun aýdýar. Goýulmadama işlerleriňizde maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik bagtyr höküm sürmegini geljekde de öz şägirtleriniňe ustad halipalarymyzyň bir inçe tilsimlerini öwretmeňizden tüýsürekden arzu edýär. Mehran watandaşlar edip mehmanlar gelin adar gepleşigimiziň şu ýerine ýani ustad halipamyzyň insiniň ogly Serdar Anneberdi ýerine ýetirmegini aýdym dinläliň soňra gepleşigimizi dowam eder.
bulut oynap dağ başına silgeliyeli boy bibe. Senin toylu tomoşan ey ilgeliyeli ay bibe. Aç kucağını vakit bağrına soğalyeli boy bibe. Ay bibe can bibe. Ay bibe boy bibe. Aç kucağını gel kız bağrına soğalyeli boy bibe. Alıp asha ağlıyorsan ardına ley boy bibi. Tete kalksam vaktandıranım tarına ley can bibi. Benim ayna şol gözlerim oduna ley boy bibi. Aç kucağını vakit bağrına soğalyeli can bibe. Ay bibe can bibe. Ay bibe boy bibe. Aç kucağını vakit bağrına soğalyeli can bibe. Sallananda ayak kollarım can ali ali can bibi. Sen gülüngde vah içim bağrım o dali ali ay bibi. Ah bir vapanayın ahır sonu yad doli ali can bibi. Aç kucağını vah bas bağrına soğalyeli ay bibe. Ay bibe can bibe. Ay bibe boy bibe. Aç kucağını gel kız bağrına soğalyeli can bibe. İdi vatandaşlar aylaşım o adatı gepleşmede devam ediyet. Bir de dersi xotteşmede şun kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen Ustad Halipamydyň ine ayalloğun var, ine dogonlary var. Gelin eder olan berjek gurunlaryň gepleşmede devam ediyet. Ýeňe gepleşmede hoş gördük. Özüňizi tanıştyraýsaňyz. Ýaz Mehmetova Akgözül Tejen şäheriniň Rahmet Galowundan geldim. Nuriyat Tokan ayalloğuny. Bize şu mümkinçilikler döredip merhumlarymyzy ýatlayan arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Oň iş arawat bolsun. Dogonum ýatlya. Men ýamaşan dünýä inen ýaly boldum. Dogonum şu töwerümde gezip beren ýaly bolup ýörmen. Begençimiň çägi ýok. Gelinde boşlap kovali, mukamlar gayretçat bilmil masali, nur kalayat beni yerin zemali, bildiğin türen yat, yatı
Iden yörtiä duransan hertarsan yörtiä ideni. Togon Maria lor pääsä pörnä togon. Saulsun jatlanara. Halkin sinne jääsä pör togonum. Uudon. Ana marat togon hemmängä. Kärteslerna saulsun aitian. Saaka aitamaitian bilien mektepte så aitam sapana attasiati. On mangata sen dogorma maitia hena maitia tro men toniatumta. Olen mutai tarapin hemmeksi aitamsal perranutta. Hauwa. Pahtahtiat kun nuureat aitamaajariata tantan ir. Se janglonarta. On turpting liatumta minuat saarata. Se janglon tastan se sheile kuishillon. Yödem sheile var jukoiro kymsokta. Tuohon on hemmeksi nuureati. Ol hemmeksi atamti. Ymraitfefenna. Yardım tanışkanı bu değil tekrar bizim oyunda. Bizim bir genç yat bu değil tekrar bize deyip. Başka da başlar geliyordu. Böyle oturuşuyorlar. Öğüne varsan ama aydım tabi. Avat naharına miyen oktu. Şol aydım tabi bilen ne? Geleceğim o naharlar ederdi onun. Soğuk ederdi. Şonu derlep nahar yemedi. Şu aydım tabi bilen ne? Sonra berlen adam. Sonra berlen adam da ol. Sonra temmekse berlen nokta. Şon kärni yürtüp yörenleri hemmesine sağ olsun aytiyan hormatly prezidentimiň jan sağ olsun ömrü dok bolsun işe ruwat olsun hemmekse ruwatlyk dileyen. Sağ ol gelneje şol kun bilen gepleşiň bilen gelip beren gurrunlaryňyz üçin halifamyz ýatlap beren üçin sağ olsun aýdýar. Mehran watandaşlar edil mehmanlar näme şol kun bilen gepleşiňizde diňe bir öz aýallygynal elbetde owa doşlarym bilen mehmançylykda geliňizler ýeňelemizden berjek gurrunlar bilen gepleşiňiz dowam edýär. Gelneje gepleşiňizde hoş burduk. Özüňizi tanıştyraýsaňyz. Turay Karacaýewa. O da turmuşa çıkmak akteçel şäherinde ýaşaýardyk Murat Bagşyevem aýallygy men. Nurat doğudan bariyat amanırdı çarifem geliyatı öymü günü tuğuluma ağla yazdı. Bize bunu koydu komatlı. Şoları edil erkek doğudan bariyal varıyadık. Ömürdüm şu an oturuyorlar ayla akşamın gepleşiği oluyor. Hep işim var televizyonu gelinen ayrılman oturuyanla. Merhumlamı tırtağına kaldıran. Mehriban arka dağımın yaşı uzak bolsun. Maşgalatını Türk ben iyilin başını durup yurdu parahat taklayanın için köp tağ bolsun aytdiyan. Nuriya değil aydınlar dedi teçendege nir deseni yazyanlarını bilyen. Ondan yine de başka da nirelerde girileninin tadın çalıp o dokun giyecek bir vaktine çeldi şunu aydıma geçiriyorlar. Birimiz hâllı kuyadık kayılan doğunlar olup. Ay şeydik bara olurum doğunlarımız yal görüyorduk da. Biz aydından ayrılış bilmedik şunun içinde yaşamıştan. Şolun yaşlı hayatımız bütün şatayda gidip görün yal bol yatta şun kuyatlamalarını görüp. Hatta sonu gotun olu eyeleri bollular bu kun. Köp sağ olsun arka dağımızdan. Boş arka got şunun birini o kapbereyin ineler hakkında. Aktanlardan aydın siz edip kâdem ineler. Siz de dünyam hiç kimse kâdem ineler. Niye pâda aytıdı bir ömrüm pervaytıdı. Yok dünyada taytıdı edil ova meneler. Nur dünya çayılan, yaşa yayılan, kalbi mehre çayılan edil cana meneler. Sözlerine de dürdane, alkış yağsın ülkeme, ve bağıtlı dananı yaşan inim eneler. Sizler dünya barım var, bağıtıyar dananım var, yurtta arka dağım var, yaşan inim eneler. Arka dağımı da bu niyat köp sağ olsun. Şu da açan için.
Sağ olun. Eden arzularınız hatır olsun. Edir vatandaşlar aile akşamı muvalatı gepleşimizde devam etiyat. Bir daha çok hoşlaştığımızda öz şagirdi belli bilen devam ediyat. Belli gepleşimizde hoş gördük. Enetiden bir neçeler beri Ustad Halipamızın aydımlarını yerine yetirýän şeýde öz qaqaňyz Amanur Şarifiň aydımlarını yetirýäňiz. Elbette Amanur dağı da Nuriyat Toqqaýew bilen bile zähmet çekip bir neçeler bile işleşen halipalarymyzyň biri. Ene şu pursatda halipalarymyzy bir ýatlaýsaňyz söz sizden. Şuna mümkünçilik açıp beren hormatly prezidenti sağ bolsun aýtýar. Bahriman arkadamyň jany sağ bolsun. Nuriyat Halipa barada aýdymda Kakamine keyin Türkeşti. Var ýady. Menim şoňa saat çalmak mesler etdi kiçiligime. Nuriyat Halipaň atlarına. Onu 93-nji ýyl bärik geldim. Türkmenistanyň atgadan sağlanan çar hekimiň ýanyna. Bir ýyl uğrak şoňa bolmak mesler etdi. Bu taýda toýlara, dawaralara gatnaşdym, onu okuwa girdim. Şeýit soňam özüm aýdym uğradym. Ustad Halipalarymyzdan keyin zady uğranym ne şahar hekimden, Nuriyat'tan, ne Kakam'dan, başga da keyin halipalar gördüm. Garap cemalyň, gara gözün doýmady, hiçne goýap galym, gara gözün doýmady, hiçne goýap galym, gara gözün doýmady. Ağlama ýar ağlama, ağlap bağrım dağlama, aýralyga çäre ýok, ýüreğe umyt bağlama. Aýralyga çäre ýok, ýüreğe umyt bağlama. Yürüp sana bağlady, elik ýolum bağlady, ýalňyz goýup beýmini, ýüregimi dağlady. Ýalňyz goýup beýmini, ýüregimi dağlady. Ağlama ýar ağlama, ağlap bağrym dağlama, aýralyga çäre ýok, ýüreğe umyt bağlama. Aýralyga çäre ýok, ýüreğe umyt bağlama. Hak berdi we şulaň arasynda bolmak mesler etdi maňa da. Häzirki günlerde de Nuriyat Halipaň aýdymlar, Kakam aýdymlaryny çykşedik geler toýlarda, dawaralarda aýdym aýtýar, şonda çykşedik. Sunuň otymyza uly hormat goýan arkadamyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, elmi nama tutýan işlerine rawaçlyk arzu etýär. Menem mäşgul gepleşiňizde beslek gelen aýdymlarymdan birini aýtyp bereýin. Başsyny. Her zaman görmesen geçmeýär gülüm, ay tutulup şuňa saçmaýar gülüm.
Göz başına alıp babağammardan, sen büyük kudrotsun acap dutarım. Senin manin çungdur düpsüdüm mannan, sen büyük kudrotsun acap ovadım. Edi doğanlar ine şuun kuun bizim gepreşiklerimize elbette iyidi giderli bir neçe Ustad Halipamızın şagirdleri çıkış ediyor. Elbette ol Halipanın dörüden aydımları, ol Halipanın aydan aydımları bugün kuun her birimizin kalbimizde yaşayat diysek elbette yanlışmasak gerek. Edi doğanlar ine şuun kuun bizim gepreşikimizde Ustad Halipamızın şagirdi Aman Şarif'in oğlu Begli Şarif. Begli şu yerde şeyli bir acayip bir öz qaqağının dörüden aydımlarının birini aydıp berdiňiz. Yine de vatandaşlarymyz sizin aydım aytmaňyza garaşýanlar nähil aydımlar aydyp berjek? Men qaqamyň dörüden Şemşat diýen aydymny ýerine ýetirip beräýin. Başdyny. Mehrar vatandaşlar, edid mehmanlar gelin adar gepleşin budyň şu ýerine. Begli Şarif'in ýerine ýetirmegini aydym dinläliň. Begli Şarif'in ýerine ýetirjek aydymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz, 0585 SMS urudyp bilersiňiz. Onda mehrar vatandaşlar sizden gelecek SMS'lere garaşýar. Şeýle ajayip bir gepleşmede bolsa, Begli Şarif'in ýerine ýetirmegini aydym bilen dowam edýär. Şemşat kirpiğin ok bolup bağrımı deşti Merkoğlun derdine Dermanur Şemşat Yardan yaradı Şemşat Dağın maradı Şemşat Aygılı gözlerin yaş Halın foradı Şemşat Yardan yaradı Şemşat Aygılı gözlerin yaş, halın forat Şemşat Yardan yaradı Şemşat Ağım maradı Şemşat Aygılı gözlerin yaş Halın forat Şemşat Açılan gunça Jahanı sinnadım Görmedim sinçe Gözleri görküme Hayrandır Şemşat Yardan yaradı
Kaygılı gözlerin yaş, kalın forat şemşat. Kaygılı gözlerin yaş, kalın forat şemşat. Kalın forat şemşat. Edid vatandaşlar aylaşma muvalatı gepleşimde devam etýär. Ne bilen gepleşimde terediyan murtaňyzy görýänsiňiz. Bilen gepleşimde ýurdumyzyň durly pudoklaryna rahmet çeken bir näçe iýleşimden mehmançylykda. Şuň kun Mar welaýatynyň gelen ýeňemizin berjek gurulary gepleşimde devam etýär. Ýeňe gepleşimde hoş gördük. Men Mar welaýatynyň Murgaýet rawanyň mollany Petayhan birleşigini ýaşaýjy Aman Cemal Berdinazarova. Men şu aylaşam gepleşigine höwesle gatnaşmana geldim. Her hany maşgalamy bolup käýärim. Garry eneler bilenem üýüşüp dinleýär. Gaty-gybykly gepleşik naşular ýaly Nuriyat Tokaýew ýaly, Öwedil Tekaýew ýaly, ýa-da şolar ýaly başlanmady ýatlaýanlar köp sag bolsun aýdýar. Ne şu gün ýaşlyk ýyllarymda ýatlap gaty begendim men şu adamyň şu gepleşige şu gabat bolanma. Men bir aýdym taýda hormat oýan, mümkin öyle bir goşazyk dedim, mümkin öyle okap bereýin. Başsyna. Aydım sağda beslenen acayip ülkem, parakatlık kakta yanlanýar mukam, şirin söz, hoş ova sağlaşıp durkan, kalbimi coşturýar mukam. Gazma tutar, goşatardı ovady, perdesinde yanlanır sözlerde mani, gursağında aydım coşanına bağışı, hemmelen kalbini coşturýar mukam. Aydım saz adam atadan beri var. Aşık aydın bir gammar babası var. Dünya meger mukam bilen aylanýar. Onun tan yüreğini coşturýar mukam. Tarih gatlarına atları galın. Bütün ömrün aydım sazda baş eden. Müň ýyllar geçdi de ýatlanır hükman. Aydım sazda gadar goýanır ülkem. Arkadaly watan Jan Türkmenistan. Sağ olun. Bir de şeyle mümkünçilik döredip berin kahramanı arka dağımdan geçin ravaç olmanı arzu ediyorum. Sağ olun. Eden arzularınız hatıl bolsun. Goy ilmidama sağacıklan arasında ilmidama şu halipalarımızın ömür döreciliğini vaqt nefiqat etmekte de alparen işlerine de üstünü kemrağınız bolsun. Edid vatandaşlar, edid mihmanlar, ine görüşümüz ýaly gepleşimiz ahyrlap barýar. Gepleşimizin dowamyna şu Ustad Halipamyzyň ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kimikdigini sorag berdik. Şeýde näçinji ýylda Ustad Halipamyzyň ýerine ýetirendigini. Şuň kun bilen gepleşimde gatnaşmana gelen edil mihmanlar, şuň kun bilen gepleşimde çykyş eden Ustad aýdymçylarymyzyň, halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kimikdigini bilýäňiz bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Söz sizdenji? Ýanky aýdylan aýdymlaryň sady Ýagmyr Nurgeldiýewiňki, sözleri bolsa Mahtumoly Müşriýewiňki. İkinji şu täzegül diýen ýerine ýetirilen aýdymyň sady bolsa Nuriyat Tokaýewiňki, sözleri Muhammed Murat Bagşiýewiňki. Üçünji ýerine ýetirilen aýdym bolsa Aksonam. Aksonam aýdymyň sady Nuriyat Tokaýewiňki. Sizin başga da aýdymlarynyň kyny bilýäňizmi? Ýa aýdanyňyz şomy? Şol. Bilýäňiz şol. Dogrymy kadip makullaýaňyz, şeýlemi? Şol aýdym hawa, men pikirimçe şeýlerak kadip pikir edýän. Häzir ol aýdymyň saat sözi kiminkidigini dogrymy? Ýa näme dogry? Mene şu ýerde Öwed aga bar, şeýleden Murat Muhammed aga, Elmidama bilişleşenler. Gelende olardy şu halipalardan sorak görelim, dogrymy ýa näme dogry? Halipa jigimiň beren soragymyza jogaby dogrymy ka? Aksaram diýen aýdymyň sady Nuriyat Tokaýewiňki sözleri 61-nji ýylda bolan ulan häzir hakydama gelen o. Şol ulan o. Ýerde urda aýdylan aýdym Nuriyat Tokaýewiň sadyna döredilen Aksaram diýen aýdym bilen dinleýijilerimiň göwünden turan aýdymdan biri gören oňa da aýdym. Halka ýetirdi Nuriyat Tokaýew şol aýdym. Olam halkyň söýgül aýdym bolup çykdy. Ona jigimiň beren soragymyda jogaby dogry da onu. Ona şuň kun mehriban watandaşlar, edil mihmanlar, biziň şu Daşowut welaýatynyň şuň kun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen, şeýlede geçen gepleşiklerimizde de ýygydyr biziň beren soraglarymyza dogry we dogry jogap berýän. Ene jigimide Akbulut karhanasynyň sowgadyny gowuşduralyň, soňra gepleşigimiz dowam eder. Gelin.
Jigem Gutlu bolsun, höwrü köp bolsun, goy elmidama yine de biziň gepleşiklerimizde iyidi giderli gatnaşyp, biziň aýdymçylarymyzyň ýerine ýeten aýdymyň sadynyň sözüniň kimin kidigine dogry we dogry jogap berip, iyidi giderli gatnaşmagam tüýtürekden ardy ötýär. Akul hututy kärhanatyň taýyaran önümi siziň öňüňizde tämirlik nuruny çaýtyn. Mehran vatandaşlar, edid mehmanlar gelin ona gepleşmediň şu ýerine Serdar Anaverdiýewiň ýerine ýetirmeni Aydym bilen dowam edýär. Eşit meniň argymny, gün beter boldum derdiňden. Neler çektim parakyňda hicriňni, ganar ýyna öter boldum derdiňden, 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 derdiňden. Mehnetli bağwana hılmat edermen, bilmen maksadıma haçan yetermen. Bu derdiyle başam alıp gidermen, gidermen. Özgü vatan tutar oldum derdimden, derdimden, derdimden. Gariplikta sen gelmedin karşıma, rahmetmedin gözden akan yaşıma. Gariplikta sen gelmedin karşıma, rahmetmedin gözden akan yaşıma. Açar yazık onu koyup başıma, başıma. Yar yar deyip öter oğlum derdimden, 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 derdimden. Kel koyup men adymy, bu watanla kişi bilmez adymy. Senden özgü kime aýdaýyn dadymna dadymy, saňa dadym aýdar boldum derdimden, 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 derdimden. Mehriban mehmanlar edid medeni sanat ustatlary, sadanlar şuň kun bilen gepleşiňizde gelip beren gurrunlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik bagtyary höküm sürmegini tüýtüreň bilen ardy edýär. Insanyň ýüregi aýdymsal bilen, oýar ýartyň dili hoş owad bilen, aýdymlar ýanglan ýar perwady bilen, sen beýik kudratdyň ajap owadym. Mehran watandaşlar, size ýetirmek bilen aýdym sadyry töküp görüşlemez şulardan ibarat. Biziň gepleşigimiziň göňüňizde ýarandyr diýip umyt edýär. Biziň ussat halifalarymyza uly hormat goýan, halifalarymyza kirpegine galdyran, gahryman arka damyda köp sag bolsun aýdýar.
Koy kahraman arka dağımıdan zanı tağ olsun, ömrü uzak olsun, iyili utbekbetli, devlet ehmiyetli, tutyan sümbüslerinin ravaşıkları beklenmeni tüyfürümüden ardı ve diyarı. Şeyle acayip tüyücü ardılardan sonra aylakşamın o vadatı getirişimini getirip tutarıyarı. Yine değelimde doğuşayansak tağaman oturun erirleşler. Öňe, dine öňe, zan vatanın Türkmenistan.